Ahal Balkan daşoğudu Levapkemde Marul ayetlerinin həkimliklerine şuyulun 2 ayının neticelerine başlanıp geçirilen masaatlarda Hurmatly Prezident budan öňde oýany jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmeň ýolları barada giň işlenip karşyly hemde wezipeler kesýetini şol wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigi nygtalyp belenildi. Hurmatly Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň şuýlyň 2 aýynyň jemlerine bagyşlanyp sanly video aratnaşy arkaly geçiren mezgilinde milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilşi, milli ykdysadyýetyň ähli urlaryna sanly ulgama geçirmek boýunça alınıp barlayan işler, maýy goýumlarynyň özleşdirilşi, ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösürmegiň wezipeleri, häzirki günlerde mewsümleýin owa hojalyk işleriniň alınıp barylşy, öňde durýan beýleki wezipeler barada durup geçdi. Owa tenagy toplumyny özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlükli ýerine ýetirilmegini öpçün etmek, Turkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek, agy günlere ýyda etmek, ýa-da kişini hemme taraplaryň ykjam taýýarlyk görmek boýunça alınıp barlayan işler barada maslahatlarda giňişlen gurrun edildi. Milli ykdysadyýetyň ähli puduklaryny sanly ulgama geçirmegiň ähmiýeti hakyna, döwlet edaralaryny hususlaşdyrmagyň we paýdarlar jemgyýetine öwürmegiň meseleleri barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar onuň ähmiýetini ňytap belediler. Şonuň üçin bu babatdaky işlere aýratyn gödekçiligi ýoly goýmak möhümdir. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar güneşli diýärmede durmuş ulgamny ötürmäge ulan serliýän ňytap belediler. Bu babatdaky ähli wezipeleň üstünlükli durmuşa geçirilmegi Turkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna da dogly öpçün edilmelidir diýip çykyşlardan aktarly. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň ýa-da taýýarlanylşyna aýratyn ün serildi. Bu babatdaky derwäýt wezipeler bir pyrsatam ünsön düşürilmeliler diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar belediler. Buğday ekilen meýdanlara suw tutmak, beýleki zerur çäreler geçirmek işlerine her bir günden netijeli peýdalanmagyň möhümdigi barada maslahatlarda giňişlen durulup geçildi. Maslahatlarda göýek bakça ekinleriniň ýer almanyň ekişine çaltygy ýokary hili geçirmegiň ähmiýetini ýytalyp bellendi. Olaň ekilýän meýdanlaryny hasam artdyrmak, ähli ekinlerden bereketli hasyl alynmagyny öpçün etmek derwäýetdir. Munyň özi ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmegiň esasy şertidir. Daşar ýurtlardan getirilýän adyk we beýleki önümleň möçürlerini azaltmak, güneşli diýärmede öndürilýän önümleň eksportyny artdyrmak häzirki döwrüň baş wezipeleriniň biridir. Maslahatlarda bu wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmegiň ýollary hakyna jekmejik gurrun edildi. Ýere ýerlerine tohum, dökün, suw bilen ygtybarly öpçün etmegiň wezipelerini häzirden takyp kesgitlemek, ekiş mewsümine ykjam taýýarlyk görmek barada maslahatlarda çykyp geplen adamlar birin durup geçdiler. Owa hojalyk özgörtmelerini ýurdumyzyň synagatçylaryny, telekeçilerini işçiň çekmegiň peýdaly boljak do barada da maslahatlarda gurrun edildi. Suw serişdelerini taýýarlyk hemde netijeli peýdalanmagyň möhümdigi maslahatlarda ýürüte bellendi. Bu abatda işleň takyk meýilnamalary boýunça gurulmagyny öpçün etmek zerurdur. Maksady Turkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna öňde durýan berent wezipeleri üstünlükli berjaý etmek ugruna uly aladalan edilmeligi bellendi. Munyň özi şanyny garaşdyrylmadan 30 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlar bilen garşylamak üçin möhümdir. Maslahatlaryň dowamyny alınıp barylan gurulşy işleriniň talaba laýyk bolmagynyň, aýratyn hem beýik garaşdyrylmadan 30 ýyllyk toý münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän desgalan öz wagtyna ulanmagy berilmeginiň möhümdigi barada giňişlen gurrun öz beýany tapdy. Täze şäherçilen we beýleki derwäýt binalaryň gurulşyklaryna işlere aýratyn gödekçiligiň ýoly goýulmagynyň kemde olary ýokary derejesinde bina etmegiň wezipeleri hiç wagt ünsön düşürmeliler. Bellenlen maksatnamalaryň berjaý edilşi barada aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny takyp kesgitlediler. Öňde durýan ähli wezipeleň berjaý edilmegi üçin mümkinçilikler we şertler bardany bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunda arkada prezident tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan gowunç buýsançlaryny beýan etdiler. Şu aýda geçiriljek bag ekmek çäretine ykjam taýýarlyk görmegiň, bag naharlarynyň oturduljak ýerlerini anyk kesgitlemegiň hemde bu işi ýokary guramaçylyk ýagdaýyna geçirmegiň wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzda bag bosanlygy öwürmegiň wezipelerini üstünlükli çözmekde bu çäreniň ähmiýeti ulur. Şonuň üçin hem oňa hemme taraplaryň guramaçylykly taýýarlyk görmek zerurdur diýilip maslahatlarda bellendi. Maslahatlaryň dowamyny alan bilim, saglyk goraýyş sport ulgamlaryna işleň ýagdaýyna da giňişlen seljerme berildi.
Yurdumyzyň halk hojulugynyň ykdysadiýetyň sany ulgamna geçýän döwründe wagtdaky işleri ilkinji nowatda bilim we alim idaralaryna ýokary derejede ýola goýmagyň möhümdigini aýratyn üns çekildi. Hyzmatlaryň elektron görnüşlerini ösdürmegiň, kämilleşdirmegiň wezipeleri barada da maslahatlarda derwäz gurrunlar edildi. Mart aýyna bellenilejek bayramçylyk senelerine, hususan milli bahar bayramyna, halkara Nowruz bayramyna häzirden guramaçylykly taýýarlyk görmegiň wezipeleri hakynda maslahatlarda giňişleýän pikir alşyldy. Durmuşa geçirilmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna, döwlet adam çöndürdigen hemişerip görülgäniň rowajlanmagyna gönükdirlen wezipelerdir. Maslahatlarda Turkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýeliniň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň derurdygyna ýene de bir gedek üns çekildi. Bu bolsa täze deputatlara tarap anamlyk etmäge mümkinçilik berer.